Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizi sizin ählijeňizi hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkiýe Respublikasyna bir aýdan gowrak wagt bilen barıp görmek isleýän Türkmenistanyň raýatlary uzak möhletli fiýahatçylyk wizasyny resmileşdirip bilýär. Bu barada Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň elçihanasy Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyna habar berdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, uzak möhletli fiýahatçylyk wizasyny resmileşdirme üçin zerur bolan resminamalar, hereket ediş möhleti 6 aýdan az bolmadyk pasport, wiza üçin ýüz tutmak sowalnamasyny doldurmak, daşar ýurt gewelenji üçin ähtiýaçlandyrma, ýagny Türkmenistanyň döwlet ähtiýaçlandyryş guramasynyň resmileşdirilýär. İçerki pasportyň nusgasy 1, 3, 5, 9 ve 32. sahypalary ve biometrik pasport, suratly baş sahypasy. 5-6 ölçegde 2 sany fotosurat. Wiza üçin dalaşgäriň we ýa-da çağırlayan şahsyň girdeji ýagdaýy, ýagny iş ýerinden almaly. Uçur üçin aviabiletiniň fargydy, mihmanhana fargydy ýa-da Türkiýanyň raýatynyň çaklygy. Mehriban tamaşaçylarymyz, gewelenjiň maksadyna baglykda şu aşakdaky resminamalar hem zerur bolup biler. Türkiýe dolanıp barlaýandygyny tasdiklaýan guwannamalar, ýagny ýer bölegine resminamalar, işlemege ygtiýarnama, aýlyk zähmet hakynyň hasaplanandygy barada maglumat, bankdan göçürme we beýlekiler. Gewelenç fiýahatçylyk kampaniýasy tarapyndan amal aşyrylýan bolsa, fiýahatlyk kampaniýasynyň saparyň wagtyny, barjak yerini ve maksadyny görkezýän resmi hat. 18 ýaşdan kiçi çağalaryň hossary ýa-da enatalarynyň razyçylygynyň notariusdan tasdiklanan nusgasy, ýagny enatalaryň gewelenç wagty biriniň ýa-da ikisiniň hem ýok bolan halatyny. Hormatly tamaşaçylarymyz, mälim bolşýaly golaýda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň beren maglumatyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýan esasy alyp barmak maksady bilen Türkmen tarapy Türkiýe Respublikasynyň döwletine Türkmenistanyň raýatlary üçin wagtlaýan esasy dürli görnüşli wiza düzgüniniň girdirmegi barada ýüzlenipdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe Respublikasyna Türk Hava Ýolları kampaniýasynyň sentýabr aýynyň ahyryna çenli her hepdäniň duşenbe we any günleri Türkmenbaşy-Istanbul aralygyny amala aşyrylýan ýöret uçar gatnawlaryndan peýdalanyp bilýärler. Mehriban tamaşaçylarymyz, resminamalaryň terjimesi üçin Aşgabat şäherine ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny ibarlamagy dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimizin inniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.